Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra. Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde ýagyşdan soňky ýagyn suwlary läwege çümen köçeler arasalanmaýar. Bu ýaşaýjylary dürli kynçylyklar döredýär diýip Azatlyk Radiosynyň Liwap vilayatyna habarçylarynyň biri aýdýar. Soňky hepdelerde Türkmenabadda ören gar ýagyşly howa boldy. Mundan 2-3 gün öň ýeni ýagyş ýagdy. Köçelere ýagyndan soňky suw ýygnanyp hemme ýer lay palçyga çümdi. Batgadan suwdan ýaňa ýörer ýaly däl. Muny esasan şäheriň etrapçylarynyň içindäki kiçik köçelerde we çetki etraplarda görse bolýar diýip anonim şertde habarlaşan habarçy belledi. Onuň sözlerine görä köçelerde ýagyn suwunyň ýygnanmagy netijesinde käbir ýaşaýyş jaýlarynyň içine hem girip bolmaýar. Şeýle-de käbir hususy eýetçilikde howly jaýlary çyý çekip başlady. Käbir köçeleriň fundamenti bilen deň derejede bolan jaýlaryň diwarlaryny çyý çekip ugrady. Bu bolsa jaýyň içiniň nemli bolmagyna, şeýle-de jaýyň daýalanyp başlanmagyna getirdi. Sowukdan we nemden ýaňa bu jaýlaryň içinde oturar ýaly däl diýip habarçy aýtdy. Habarçy bularyň ählisine köçeleriň öz wagtynda arasalanmadlygynyň we bejerilmedliginiň, şeýle-de ýagyn suwlarynyň akyp gitmegi üçin ýürite arıklaryň göz öňünde tutulmadlygynyň sebäp bolýandygyna ünsü çekýär. Adamlar asenizatorlary, ýagyş suwuny sorup alýan ýürite uloglary çagyrýarlar. Olar köplenç gelmeýär, ýöne şol uloglar gelip ýagyn suwlaryny arasalandan soňra-da köçelerde lay batgalar galýar. Sebäbi köçelere asfalt dolu guýulmady. Gal bersede öňler köçelerde ýagyn suwuny aktyrmak üçin niýetlenen ýürite aryklar bardy. Häzir şol aryklar köçeleriň köpsünde ýok. Käbirine bar bolsa-da olar zirdiwilden ýa-da başga zatdan dolu. Olary da arasalamayarlar diýip habarçy belledi. Aýdylmagyna görä Liwaplylaryň köçeleriň netijeli bejerilmegi we ýagyn suwlarynyň arasalanmagy dogrusunda yerli häkimliklere eden ýüzlenmeleri hem häzirlikçe netije bermän gelýär. Türkmenistanyň Günnur vilayatynda şol sanda Türkmen paýtagtynda we beýlik sewitlerinde ýagyş ýagandan soň köçelerde ýagyn suwlarynyň ýygnanmagy, olaryň öz wagtynda arasalanmadlygy bilen bagly ýagdaýlar wagtal gaýtalanýar. Geçen ýylyň maý aýynda bir näçe günläp ýagan güýçli ýagyşlaryň netijesinde Aşgabatyň merkezi köçelerini şol sanda Türkmenbaşy şaýoluny we bu ýerde ýerleşýän binalary ýagyş suwy basypdy. 2016-njy ýylyň aprel aýynda Türkmenistanyň Ençeme vilayatynda ýygyderli ýagyş ýagdy. Şonu ýagyn suwlary diňe ilaty däl eýse ekin meýdanlaryna akyp pagta, gökbakça ekinleri ýaly hasyllary hem yaramaz täsir ýetiripdi. 2015-nji ýylyň fevral aýynda Liwap vilayatynyň ýaşaýjylary ýene şuňa meňdeş täleyi baştan geçiripdiler. Güýçli ýagan ýagşyň netijesinde köçeleri ýagyn suwlary basyp ekin meýdanlarynyň hem ençemesi daýalanypdy. Yerli synçylaryň pikirine görä Türkmenistanda güýçli ýagyndan soň suwuň ýygnanmagynyň sebäpleri ýollaryň, köçeleriň, binalaryň we deshalaryň guruluşyndaky näsadlyklar bilen bagly bolmagy mümkin. Türkmenistanyň resmi medeniýetinde ýagyşdan soňky ýagyn suwlary olaryň ekin meýdanlaryna we ilata ýetirýän täsirleri barada adatça habar berilmeýär. Maglumat üçin aýtsak 11-nji ýanwarda Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde şeýle-de Farab, Sayat we Sakar etraplarynda 3 gradus ýagyşly howanyň bolmagyna garaşylýar. Bu barada howa maglumatlary barada habar berýän AccuWeather web saytynda aýdylýar.